Salam mehribanlar. Ine de kän garaşylan Sunwat Ömür atly gepleşigimiziň ilkinji sany sizin bilen. Atam infrak bolayda. Ekejemit. Balda. Hawa. Sunwat Ömür atly gepleşigimiziň ilkinji sany sizin bilen mehribanlar elbetde adymyň görnüşi ýaly gepleşigimiziň ilkinji sanynyň mehmany Sunwatyň aşygy, Sunwat bilen dem alýan, Sunwat bilen ýaşaýan bir näçe meşhur söýgü aýdymlarynyň awtory Halipa Aýdymçy, Ustat Aýdymçy Ataş Wölmuradow. Mehribanlar, biz ýürüýte şeýhli meze toparmady bolup, gadymy daatly süýji wakarman gawunyň mekany bolan tejen topragyna baryp, ýürüýte Ataş Halipa bilen oň durmuş ýol barada, Sunwat ýol barada gyzykly söhbetleşigi ýaga geçirdik. Gelin hemmemiz bilelikde tomoş edelim. Mehribanlar, biz şugun ýürüýte gadymy tejen topragyna, Bagt ýol mekanyna, Meleğin fotostudiýasyna. Halipa, hoş gördük gepleşigimizde. Ilki bilen gepleşigimizin başynda sözümiz ýykman, çaklymyz kabul edip geldiňiz. Oň üçin ähli toparmyň adyndan şähsi sag bolsun aýdýar. Kimisi janyňyz sag bolsun, Sunwat äleminde diňe üstünlikle ýar bolmagyny arzu edýär. Ine Halipa, şu ýerde bir näçe iýleşlerimiz, hem gelip goşan soralarymyz var, hem özümizden döreden soralarymyz var. Şular boýunça mümkin bolsa siziň bir Sunwat ýoluňyz hakynda, durmuş ýoluňyz hakynda söhbetleşmek makul bildik. Halipa, şu ýerde şeýle bir soru, ilkinji sorumyz. Näçinji ýylda nirde dünýä iýendiňiz? Hemde çağalyňyz barada biraz maglumat berseňiz, hem maşgalaňyz barada bir nirde zähmet çekýäňiz şular dogrusyna gysgaça bir gurulma berseňiz. Sağ olun. Selamun aleyküm mehriban adamlar. Men özüm barada aýtsam bereyim. 1968-nji ýylda dünýäge geldim. Tuğulamy. Tejen etrawyny Gokderen obasynda. Onun çağalykdan bir kakam intibady şol maňa magazinde satylýan dugtarlardan birini berdi maňa men. Onda ilki siziň aýdym sada bolan ukuýuňyzy aňa duýan adam kakanyňyzy info edýär. Vay kakamda. Onun men şol dugtary tarım ýokdy da, şol tamdyrmyň ýanyna goýup özüm aýdym aýdardym. Özüm aýdan bolýardym da. Tuğulamy. Howusyňyz? Barakly bolsun. Onun maşgalamyzda biz 5 oglan. Onun bir agamyň dostlary bir bagyşy guruluşypdyr, kaka etrapdan geldiler de öýde aýdym aýdyp oturdular. Siziň öýüňizde? Bizim öýümizde. Onu menem kiçirekdim. Ondan aýdym aýdyp bir gitar alaýdy, onu jan alyp barýar da şeýle ökdekenne. Onun hemmemiziň höwesimiz bolup bir gitar alındyk. Üç bir maskara bolup bir gitar alındyk. Bir gitar alındyk, onun hem 5 tonun soň gedek geten oga maňa. Şeýde onun olar ýok wagtynda öwrendim. Yani çalıp özüm öz ýanymdan onun onun ağam vay kakam oğlanlar oturmağa gelende men alıp gidip aýtdyrýardy. Zor şolarda aýdyp ondan soň o işinde mihman biriniň öýüne mihman gelse, biz çağırýardylar. Biz ondan aýdym aýtmagy barýardyk. Sen mihmanlar gaýdýança aýdyp berýärdik. Aýdaňa şen aýdýardyk. Ondan bir ýerde aýdamda şonu magnitofona ýazdyryp owan adamlary dinläp, her kim höwet edip, her kim çağırıp, şeýdip aýdyp başladym. Ýöne şo ýarga geçirilenden siziň habaryňyz hem ýok. Ýok, ondan soň dinledik, onu aýdym aýdyp ber, bunu aýdyp ber diýip özümden ökde bolup galdylar da. Aýny şeýde onun halka arasynda, owa arasynda aýdyp uradym. Soň onun dostum aýtdy, ennidi toya çıkmalyny teleşkede wagt toylaryny aýdym aýtmaly bolýar. Umuman sahna çykma maslahat berýär. Aý şeýde onun özüme bildirim, men bir toy alypdyrlar buny. Onun saadanda da görüleşipdirler, aparatçam hemmesi görüleşilýär. Onun şeýde men gitmeli boldum bir toya. Habarsyz gün bir toya bardyň. Ay menen taýynam däl, men oň teleşke wagyş bolup bilmen, men toy wagyşy diýip berdim. Entek sahna uly bir toylara çykyp görüňdok da. Onun şeýdi birinji men
Pravda'da aytdım. Pravda değil ya da ağalan. Sonra birinin toyunu aytdım. Ödüm giyce günlüğü toydu. Giyce aydılya günlüğü aydılya kutorluya. Ondan bizim günlüğü aytmalı olduk. Günlüğü gelin getirilenler mümkün. Sonra aytmalı olduk da gelin getirilenler. Ondan sonra adam tok sönüde bir saat ayttık ondan mene işim yengledi ondan. Ay şeydi Süleyman Karabayev'im sağdan nam oldu sonra. Tuğla. Şuma Tanıya Süleyman Halipa ne memnun tanıya. Süleyman Halipa. Hemen ulu gulluk toşam oldum ben onun sonra maydarın onu. Böyle ya. Ondan şeydi o toy soğuduk onun dostum ayttı bana Murat bilen Cuma dostum. Benim ulura olunur yöne şeyle balaya dediler de aydım zaten. Sınıfımızın aşığı da dinle tigitler. Aşık elli bilen neydi? Çağlı, bağlı bir halipa var. Şun yanına erteli, sotadandan yanına aparat kurnar. Aydım personellerin grubu olduydu. Ay şeydi onun olurun yanında da vardım. Ay bunların kabul etti Gülyali. Aşık elli halipa. Ay şeydi onun böyle grubu ol, zakat gelip şeydi toya çıkıp uğradık da. 89. yıllarda. 89. yıldan beri hesap etsak, eyyam 99, 2009, 2019, 30 yıl uğraq var dersin onun içinde olayan da ya. 89'dan beri 30 yıl uğraq var eyyam onun içinde. Onun içinde. Şeydi bana onun mektep yıllarım biz var oyun oynuyorduk intermediate. Halep ene sözüňizden böyle ýany bolyn, şu ýerde bir zat agak geçesim gelýär. Şol bir gerek men eşitdim bir ýerde. Şunu ýalyp siz ilki aýdymçylyga däl artistçylyga höwürsiňiz bar eken. Şol dogrymy? Ilki meňe partadaşym bilen Muhammed Garayev diýip bir mollumyz bardy. Şol ondan senem tur diýip ikimize öwredýät de oyunu onun anlamyr birimizin poşalağı öykünüp oynayadık. Klas akıtıp oynayadılar bizi. Ondan sonra olur toy etse olur da oynayaz adamların arasında cayın içinde güllü. Sonra ondan biz toy etsek biz de oynayadık iki olup. Sonra teleşkaya çıkıp uğradık iki olup. Ay ondan gulluğa gittim. Gullukta da yani Orsiyette ulluk ettik, Leningrad'da. Men Petrozavodsk'da ulluk ettim, Uçepka'ya varamda Süleyman'ın Mareken Karabayev'im. Ya Süleyman Karabayev'im. Onun Starovoy'da oturuyaz, Türkmen oğlunun arasında. Mena Ustol kakavaydı yani Süleyman'ım akordeon çalıyordu şomartlar. Ay şeydi. Onun gulluktan gelemden sonra artistçiliğe gitmek hıvasım oldum yani. Yine devam etmek. Devam etmek. Onun şeydi artistçiliğe okuğa gittim Aşkaba'da. Gittim onun artistçilik yok, dans bölüm vadiydiler. Hayfa okuyacağı mümkün olsa bir ağlar geçeydi. Benim şu kara seyitli ve huvasım olup bardım. Sonra onun beni talgı verdiler, sen artist olacak olsan Aşkaba kino film stüdyosu açıldı. En sonra Sinan Şükür deydiler. Qysga möhletden okuwar mı yani? Qysga möhlet lawa. Onun şeydi egzamin alýarlar, olar daşarda alýarlar. Halk okuwa baranlar daşarda aýtýar. Oyun oýnaýarlar, ýene diýerler. Onun menen nämeden başym çykýar diýdim oğlum. Benim aýdymdan başym çykýar diýdim, näme ýekejädim, näme oyun görkezmeligi bilemem. Onun anan aydyp berdiýdi onu men aýtdym onu. Ay sakla ýolun maraley, ey soğuk eledir kıyğır aýtdym da. Boldy sen nid geçdiň diýip sen näsin ba diýdim. Ay şey edip onu gutordum. Gyzyl diplom berdiler, gutordum da. Men dedim, men oyun oynamak adamlar öyle gülüşüp oynamak niyetim ben yumorçu artist olmak uğrayadım da. Aynı şeydi halk beni nime çekti, yani bağışçılığa çekti, aydımçılığa.
30 yaşıma çenli men menden bağışı olmalı deyip gördüm olin. Aynı her kim men aydımlamdan aydı uğradılar ha. Öyle mi? Onu sonralık bilen borlay menen bağışı ol aydımçılık bolup gidivereyim. Ne diye onun sonundan sonra Ya halkın öz saylansın. Evet. Geçekatı ne mi diyelim? Yerin yok kendine. O dayağı. Halepini şu yan özün sözünüzü ayttığınızda halkın özü sizi toylara çağırıp başlattınız son vakit. Şol yerde toylara çağrılmanın sebebi sizin bir halkın goğuna yaran aydımlarınız vardır elbette. Kaysı aydımlar? Ha şu toyda öne şol aydım aydıp berey deyip sizden bir hayiş edilen aydımlar. Kaysı aydımlar? Men var şu ilk vada goğuryadım men Hind aydımlar goğuryadım. Hind aydımlar? Ya şu adım şu juwan adamın Hindikin olarak gelip Hind aydımlar goğurup ersesem şu Pakti yanırmızda gaygarıp şol aydımlar aydıp gaytalap. Onun sonalak aydımları yankı oturuşuklarda da oturup aydadık onu yazdırıp alıp onun yankı hem gayet hem oğlun olup ilk vada opera var da aydışçalara kemiğine kaldı da han oğlun han aydın da deyip bir yerine sonalak diyenine hem gıydın sesini hem oğlunun sesini edip ikisini aydıp görüyordum. Ondan sonra söyleydim ama aydıp göreyim edip bir aydım aydıp gördüm olin. Onu yazıp alıptırlar da halk son bir hili üç göç görüptürler. Hayfaydım takminen bir yardımınız şunu şu söyleydim. Bağa yardım da. Mümkün olsa bir yerine getirip berey. Öyle. Dola deriyonu pesip hemen yardım olsun. Aydiyan ol, dinleyip onun solaydım ayıp versene. Halipa inni şu yerde şu sunwatlı ömrü atlı gepleşen bizim şu yerine bir halipalarına vardı, şular bir yatlar geçtik. Böyle, ne deyip oldu. Halipalarımız var, ben yanından oturup öğrenim. Gayvanı halipalar da, şu aydımlarından, seslerinden öğrenen halipalarım oraya verilir yaz. Sahıcı var. Onun anıverdattan onun aydımlarını goğurup aytyadım. Öğül tekey. Nurya Tokkay. Onun Söyün Vağışı var. Söyün Hoca verdi. Kakışnadar. Yanlışmasam, elbette Söyün Hoca verdi. Kakışnadar. Efendim sizin bir din duşrağınız olmalı mı? Bizden ulurak patroplar. Olur halipa solun aydımdan yaman söyüptin diyedim. Katı goğuryadım. Ballı Hacıyıp. Esasana solar. Başka kan bağışlar öğrenen emelen bağda tiltimleri, hinglerini goğurdum. Onu demek, şoları dinlep, her halipani, her ägertlemeni dinlep, şolun yolundan özüňize gerek zatlığını alıp, özüňiz bir täze yol düretmek başardyňyz. Bula ýa-ni ustadlyk tip hasap edýän. Indi halipa şu ýerde halipalaryňyza azak geçdiňiz, mümkin bolsa bir şähertliňiz hem ýatlak geçdiňiz. Şähertlemeden tuğuluma köp gatyp berýän şähert halipadan ozdurmasa kär ýeter diýip söz wada türkmenler. Şol hakykina sağ olun Hacı Canwa. Hacı Mehmet. Alt kadarın artisti. Onun neme var yankı
ihlas var. İhlas hocaoğlu. Olam elbette yanına yarım televizyonun yerini sistem var. Bir genç Allah yarfa. Olama Gonç Recep yegenim. Tuğla. Gonç Recep yegeniniz ol yani. Yegenim. Tuğla. Onun sıhhat dip ağalandan yaşaolanma sıhhat canım familyası yardım etşanu. Onun oğlum Arslan. Bunun hani dip burada yetişip var ya. Yankı yandan yanımda barıncılık alanlarım ki. Olurum ma tuğlama. Ana devlet başladı yankı hakkı edelim anlı buraydım bile. Somatlar o yadayın desan, bağı bozsan, karıştı bir taraf bol. Yer netirip veren Halip. Böyle çay. Yadayın desan, bağı bozsan, karıştı bir taraf bol. Yadayın desan, bağı bozsan, karıştı bir taraf bol. Karıştı bir taraf bol. Barıncılığı alırlar tuğrama sağ vardılar. Onu demek sizin aydımlarınızın üstünlük getiren aydımçılarım köpde. Kat köp tuğrama. Şägirt halipadan ozdurmasa kär eter diýipdirler. Mehribanlar, biz Ataş halipaň şägirtleri bilenem. Hemem oň dürüjligine hormat goýan halipa aydymçylaryň gyzykly gurumlary ýaga geçirdik. Ine onam siziň dikkatiňize ýetirýäs. Halipa salamu alaykum. Goýma ýagdaýlar, jana sagmy? İşleňiz gowy? Ýaxşy, öňde bardym bolyn, ýer bilen säher bilen baýra çykyp algamana gitdi diýdiler. Soňça ýurtda gözler tapdyň oglanlar bilen. Ine halipa, şu özüňiz bilen Ataş Gülmurat bardy, gepleş taýarlap berdi. Elbetde indi köp aydymçylar ýazdyk Ataş halipa bardy. Bir söhbet gurnudyk ýöreten, bir siziň bilen bir söhbet gurnuma makul bildik. Soňça bir Ataş halipa bardy. Elbetde sende bir kän baý maglumatlar bolaýmar hökma. Soňça bir gyzykly bir söhbet etsek mümkin bolsa. Öyle gelin bir şu kararak geçelim. Şey değilmi? Yorum. Ataş Gülmurat diýileni ilki bilen nähili adam gözeňe gelýär. Ataş Gülmurat diýileni ilki bilen ustad adamdan biri öz ýolundan ýol goýan öz aydymlary bilen bütün köp bagşylan bir ustadlygyny halipan köp aydym bilen köp bagşylar ustadlyk derejeye ýetdi-de. Ben doğruyum aysam özüm halipan köp aydym aýtdym. Şu kiçilikden Ahmet Ömüradov, Ahmet Ali, Ahmet Buldok diýerler. Bu halipan Ataş Gülmuradov halipan aydymlaryny başda kiçilikden şol kisiniň aydymdyňla başladym. Aydyma sunuwdy başlamda. Oğlanlar ilki bilen sizin hemmäňize sağ bolun. Halipalary ýatlap, şular ýaly o halipa bagşylary ýatlap, şular bardy gepleşke ýanymda. Şular ýatly ýanymda. Ataş Gülmuradov arada men öz bilýänim aýtsam, tejrübe 10 sany halipa ustad bagşy boldy, şonuň birdir Ataşym. Ahmet, ine Ataş Gülmuradov diýileni nähili adam gözeňe gelýär? Ataş Gülmuradov diýileni tejeň gözeňe gelýär. Tejeň. İlki bilen. Disk aydymlar Hindi äheňler. Hindi äheňler. Häsiýetiniň ýumşaklygy, sunuwdyna geçen adam diýen pikirde edýän. Halipan şeyler ýumşak häsiýeti bar. Aydymlarym edil öýdi ýaly ýumşak. Hem süýüji aydymlar. Hem süýüji owalar bar. Sada sypaý häsiýeti bilen ähli tukma halkyna özüni alran adam diýip tanýat biz. Ähli adam gözeňe gelýär. Şu Ataş Gülmuradov barada bir döredijiligi barada şunjalak ýadyýar, senem şagyr ýasydyň bolmaýan. Şoňa da begenip Ataş halipa bolsa hökman etmenem. Şoň üçin geldim sawol çagyranyňa da köp. Nuran adam görýär-de. Nuran keşpli hakikaten qoğuyla keşti var. Şu kılık kıyafetini aydınına geçiren. Sunumuna geçiren. Ustad aydımçı, kompozitor, sağdanlı. Birinci bilen ben yardım etşen adam şeyle adam gerçeklikli, pesbelli, döröçülük gati yita adam şeyle hormat atıyla manati adam. Ya mene gayvana tanıyan doğruyum aysam
Yani bizim yüreğimizde yaşayan aydımları yalan adam şol. Halipa bizni bilyas bir näçe ýylyň dowamyny ýem ýerine ýetirilip gelýän toýlarda, bayramlarda aýdylýan aýdymlaň aýratylyn söýgü temasyndan füdatçan bir meşhur aýdymlaň awtory siz. Indi şol aýdymlary döredüňizde nämeden ilham alýaňyz? Unu geceler şumat bütün dünya uklap yatyr bolýan. Sen kelläňe bir hen gelýärdi. Onun goýan ok seni şol hen goýan okdan ýamanyň sözüm bile geliberýär ýanka. Eýem uky ýyzgal ýa. Gedip aýdym. Ýekodum aýlanyp berne töweregimizde. Benim aydımlarım var ya, benim kuysayan halkam bu var ya. Yürekten çıkanlar ol gitarasını alıp bara düz yadarım sözünüm, dağılım, henginim onun. Yani yürekten çıkanlar yüreği var ya değil şey ali. Toydaydı ya bunu dinlep duran adamlar da var ya şu. O kabul ediyorlar da. Oğlun içinde aylanıp onun kelle geliyor, onun hengim geliyor, onun sözlerim geliyor. Onun gitaram alıp elime, onun heng çalıp onun bir sözü aydiyan, onun izin onun devam ediyor. O demek sözünüm, sağlınım bile özünü dörediyar. Ata Solmuradov ve söýgü aydymlarynyň elbette şahsy diýen maňysy bar. Indi Halipa şu ýerde ýene bir soraw, döredin aýdymyňyzy halka ýaýratmagyňyz. Şeýle bir soraw ýüze çykýandyr. Şol aýdym halkyň göwüne turarmy, haýa turmazmy diýen bir soraw ýüze çykýandyr. Şunu ilki kim bilen maslahatlaşýaňyz? Ay dostum var men bayram diýip ol pahyr boldy. Şoň bilen aýdýa ýaşlaýdym, ne işledim. Şunu dinläp gördiýän onuň ay boljak diýip bulam onuň tasdikleýär. Ay şeýdi onuň döredýäs, aýdýas, on halkam gowy. Eýem o siziň bir hakykatdan bir halkyň içindäki bir muştoňyz da. Şoň esasynda bir muştoklugyny göwüne tursa, halkyň göwüne turdy bolýar-da. Şoň galak bolýar. Indi Halipa şu ýerde mümkin bolsa bu temasyndan bolýar. Senek bir öýüňe ýakyn aýdymy ýerine ýetirip berseňiz? Bol, azap bolar.
Hep öyle şulaydymy? Ýalňyşmasam, Türkmenistanyň at gadaran artisti Hacı Ýazmamedow ýerine ýetirýär. Elbetde bulaydym häzirki wagtda halk tarapyndan hem şeýle bir gowy garşylanyny halkymyza men gowy dinleýär. Elbetde bulam siziň bir usatlygyňyzyň ýene bir ýüze çykmasy bolup durýar. Indi Alipayny şu ýerde ýene bir soraw. Size aýratyn üstünlük getiren ýeki aýdym agdak geçdiňiz. Has Ataş Gülmurat diýip tanalmaňyza sebäp bolan aýdym. Men wara ýalmyradım diýip bir aýdyşy aýdym aýtdym. Şulaýdym Ataşyňky diýilse, aý näetdiň aý diýjekdi. Ýani şo ýurdumyzyň bir meşhur ýerleri Türkmenistanyň atkan artisti Hacı Ýazmamedow. Aýnawadım murunda divana bollum, 2 ýyl garaşdym, saralım sollum. Bugün başga ýigidin gucağına dollum, ah bizi yaktılar aýnawadım. O wadyňa döneň. Men wana şu fakladyň da entek, 1 kilometr ýörem boldum. Bul derläp açýardym. Mümkin olsa dörüş tarihi vardır aydymyň. Men wara gullukda işledim men şulaýdym. Şo ýa-ki gurrun görşüm ýaly. Şu desan düzýän şahirler bolupdyr da öň. Şo menem şoňalak desan düzmän gowy görýärdim. Men kino da senariýa ýazman gowy görýärdim. Kino çykarmany. Töweleme. Ýa-ki aýnawadym aýdymy. Halipa ýaznawadym diýýär aslında onu ýöne şulaýdym nähili pikir edýän bolan waka esasyndan ka nähili pikir edýän özüň. Ay öýdi. Ay bolan wakadyrlar. Bu bolan waka da däl ýa-ki ýalmyrat ýaznawad. Demek onda bir döredejilik bir zat da bol. Ondan sonra bir oğlan bilen bir gyzy söýüşdirdim. Ondan ýa-ki Ýalmyrat bilen Ýalnawat aşyk bolupdyr diýdim. Ondan oğlan watan gullugyna ýaşy dolup söýgüldi Ýalnawat bilen hoşlaşyp watan gullugyna gidipdir diýdim. Ondan watan gullugyna söýgüldi Ýalnawatdan bir hat gelip boşdy. Ýalmyrat alyp açyp okap görse Ýalnawat şeýle diýipdir. Edim Ýalmyrat meni bagyşla, menini senki däl menini ödüňki boldum. Meni bir tanamayan ýegdimi durmuşa çykardylar diýilen haty okap Ýalmyrat. Söýgülsinden aýra düşenni gynanyp gulluk borjyny awry bilen tamamlap öz ýurduna gelenden soň Ýalmyrat Ýalnawada garap, Ýalnawat Ýalmyrada garap, aşyklar bir-birine garap bir gadar aýdar erdiler diýip. Şeýle bir neme düzümde. Bolan wakada däl ýöne şeýle özüm çörek şo ýöne şol aýdymy dinleseň, belki bolan waka hükmüne ýem garaşyň üýtge ýa şol aýdymy. Şondan ikisi aýdyşýan boldular. Onda mümkin bolsa bir aýdyp beräsiň o şeýerde.
geçeni geçti bildiyeler kocalar. Eyde geçen günler undup bolor bir. Yaşlığın yerine ayrı geceler. Eyde geçen günleri undup bolor bir. Düşüş ya evidim insan bilgine. Gerek benim aramada sana durduğunu. Gamlanma evidim aramada. Bağışlay bu yami yalvaradım. Yalvar yalvaradım. Sordum dağlardan, sordum düzden. Aytsanız lan, sevgi demek demekten. Sordum var vakit eldiren yüzden. Aytsanız lan, sevgi demek demekten. Duruşun yerimde. Duruşan yerimde yeke oturdum. Para gözlerime yaşlar getirdim. Ruhum başka yiğidim, karşına oturdum. Zilyada dakikalar yanlamadım. Tanımayan oğlunun başına oturdum. Zilyada verdiler yanlamadım. Tak başka çattılar yanlamadım. Benim aramda sarıp durdular. Gamlanma edilim aramı duydum. Bağışla bol yani yanlamadım. Yalvar yalvaradım. Mektepteki yönü kıyıcı partalar, meydanlak ak altınlı kartalar, karmızı donlar, keştelinin kurtulur. Heyde geçen günleri undup olur mu? Bu damarlık tutuşadı gidilir. Tanrı'yı gidilir. Yalmara yana basıl koydurur. Sinyada verdiler yanlamadım. Ak başka verdiler yanlamadım.
Sağ ol Alipa. Çäkde sağ ol aýdýas. Elbetde bulaydım. Ýeminde men öz gulagymda çağırykdyr mer galanaýdym şulay. Ustatyk bilen ýerine ýetirmek ýanky. Hem gyýdyň sesini etmek ol aňsady işlerler. Hazır bir köp aýdymçylaryň köp edemilýärler şoňa falset diýilýär. Ustatlar ol. Gyýdym bolup oglunum bolýar. Oğlum erkek adam ol para gyýyp sesini etmek kıymatlar. Men onuň ustatyk. Wallahi tarapyn. Onu bulaydymdan hem dinleýärdik onu. Hem şunu edip bolmak garaýdy. Onu şo gyýyp oglun bolup aýdýan aýdymlaryny bir toýda aýtdym onu. Öýdýämden nidim ýoklaydy. Erkek bir zatdan berilýär, sen şo öz nemeň bilen gidibersen aýdy. Şonu alaq. Ýöne aýdýardyklar, gyýyp oglun bolup on falsetdi, aňardan bir zatdan bir hile edip. Aýdýan ýa gydyşym alaq bar, Hudaý tarapyn berilen ne bolady? Alipa ýene bir siziň bir meşhur aýdymyňyz bar. Serediň ýarym gelýär. Bu aýdymy mehriban ileşler bilişimiz ýaly biziň ýurdumyzda köp sany esrar aýdymçylarymyz ýerine ýetirýär. Indi hakykatdan hem serediň ýarym gelýär. Bu aýdym aslynda häzirki döwürde Aşgabatyň bagyny diýip tanalýar. Ýöne asl nusgasynda Halipa bir başgaçarak ýerine ýetirýär. Şoň üçin Halipa bir gedek geçirýär. Halipa mümkin bolsa şol aýdymy asl nusgasyny bize bir ýerine ýetirip berseňiz. Hana yarım gelýär, yüreğimi dilýär, bakışı can alýar, çemenim bağında, bağında, çemenim bağında. Esidim, siredim yarım gelýär, yüreğimi bakışı can alýar, çemenim bağında, bağında, eredim bağında. Girdim bağıma, almanaryma, süýi uğruna, gelsin yanıma. Girdim bağıma, almanaryma, süýi uğruna, gelsin yanıma. Gel gülüm gelsene, yüreğimi bilsene. Gel gülüm gelsene, bahtım bolsun. Hana yarım gelýär, yüreğimi dilýär, bakışı can alýar, süýülim bağında, bağında, çemenim bağında. Aşık olanım çekmesin zari, benim bahtım bolup gelsene beri. Aşık olanım çekmesin zari, benim bahtım bolup gelsene beri. Gel gülüm gelsene, bahtım bolsun. Gel gülüm gelsene, yüreğimi bilsene. Hana yarım gelýär, yüreğimi dilýär, bakışı can alýar, çemenim bağında, bağında, çemenim bağında. Hana yarım gelýär, yüreğimi dilýär,
Halifani bilişmedi ýaly elbetde bulaýdym Nur Meredow ýerine ýetirdi. Aşgabatyň bagyny diýip bulaýdym elbetde Nur Meredow da bir şowluk getirdi, üstüne getiren aýdymdan bir ýerim käldi ýa-da. Ine halifa şu ýerde şeýle bir soraw diýsen, soraw däl, ýüzlenme. Bir toýda men gawat gelipdim, hiç şeýle saat guraly ulanmazdan dilli tüýdüň sesini ýasapdyňyz. Bir gowy ýatdym adam bir toýda, ne dostumyň toýunda dilli tüýdük. Çalýada bir öýüň içinden gelýär, ahyrynda menen bardym bu çalýa eline Ataş halifa. Eline bam kaýsym bu çalp bolup eline hiç tat ýok şu. Eger mümkin bolsa bir bölejik bir de bir ýerine tirip bilmezmi? Bir çaly sesini etip. Bölejik. Bunu burnumda çalýardym. Ýöne soňky döwür. Bokurdumda çalýan. Türkmen halk saady dilberim. Dilberim. Başdyna. Toýlarda da çalýar, adamlar şonu hayran galyp ananman gelip görýän amma da. Men ananmadım hakykatda eline dilli tüýdük, çalyp otyrdyk, bara dinledim, çalp bolup eline hiç tat ýok. Siziň döredän aýdymlaryňyzyň içinde has ýörgünli bolan aýdymlar, haýsy aýdymlar. Atlaryny bir agdaşdyryp geçdi. Bolýa. Näme ýörgünli şu adam aýdylýa, bir ýerde Aşgabatda bardym, bir işim düşüp. Ay töwerek daş toy. Töwereme. Bir wagty otursa beýle kwagş aýdýar. Ay öleüm. Toýda restoranda oturan bolsaň, her kim şeýdi seredip galýa da adamla kalbyna şolaýdym, galanaýdym da. Bollum divana Seýmeseň de seýdim aýgyr, seýdim aýfelep Toýda görip bollum aşyk, bollum divana Seýmeseň de seýdim aýgyr, seýdim aýfelep Toýda görip bollum aşyk, bollum divana Seýmeseň de seýdim aýgyr, seýdim aýfelep Oğlanımda bir özünden 3 ýaşly ýa 4 ýaşly bir oğlan gelipdir. Şuňa men aýbelek diýip bir gyýy görýänim o diýse aýdy bilemok. Şoňa bir garrymazak bir aýdym ýazyp berdiýipdir şoň. Şonu sorasam näçe ýyllar ýazgym diýsem, 80 ýyllar. Öyle. Men saňa bolmaz. Aýt berýän bir. Başdan ýokma. Men saňa bolmaz, bollum divana Seýmeseň de seýdim aýgyr, seýdim aýfelep Toýda görip bollum aşyk, aklym haýrana
Aydım hak eyesi yerine yetirde başkası öyle var. Aydım düzüne adam aytsa düğünden başkası öyle. Aslında tezin yol füyüzü yolla. Uğrun zat kenne o. Merhaban ilesler, biz sunwatly ömratly gepleşigimizi bizim meşhur halipamız Ataşuwel Muradov bilen dowam edýäs. Merhabanlar, şu yerde halipa ýene bir soramız var. Halipa, biz bilýäs elbetde aydymlaryňyzda aydymlaryňyzyň agla we bölegini aşyklaryň bir söýgüsiniň taryhy beýan edilýär. Şu söýgü taryhy hakykatdan hem şol aydymlar bolan waka esasyna dören aydymlar barmy? Men bir gollukda kan Türkmenler okumağı vardı sotay Orsede. Onun birine aşık oldum. Onun başka biri bilen şu Türkmen olanların içinde biri bilen goworşýar ekenler. Onun sonu bir yüzden bir aydym işledim. Tüwelem onda ol aydym hakykatda bir yürekden çykan aydym boldy da Hasan beýlik aydymlaryň içinden. Şol aydym bilen hakyky bolan waka demedi. Ona mümkin olsa bir şu yerde sözümüz gurur bolmaz ýalyp bir ýerine ýetirip berseňiz. Başsyna. Yadımda senin kaşların, inciden akça dişlerin. Yadımda senin kaşların, inciden akça dişlerin. Sen hakta görün dişlerin, sen hakta görün dişlerin. Yattan çıkmaz ay cemalım. Sen hakta görün dişlerim, sen hakta görün dişlerim. Yattan çıkmaz ay cemalım. Ay cemalım. Ay cemalım. Ellerim eline koysam, evlerim evine koysam, konayma ay cemalım. Ellerim eline koysam, evlerim evine koysam, konayma ay cemalım.
başka yarım vardır. Varıldım şunlardır, gurrum verer ay cimanım. Ay cimanım, ay cimanım. Belentinle gönlüm vali, yollarımda gözüm vali. Süydüm seni ay cimanım, dillenesin ay cimanım. Sağ ol. Yurdumuzdan bir meşhur ýyldy Türkmenistanyň atkan artisti Hacı Yazman Medif. Şol 2000 näçe diýsek 7-nji album çykardy. Takminan 2001, 2002 şu doğru mükemmel yani. O atla beni yoktum yani. Anam Ceren'in Sunnatta yaptım. Sunnatta yaptım bir bağımla yok. Ne Halipa şu ýaňy siz hodymyza aýtdyňyz da eýem 89-njy ýyldan bäri sunmadyň içinde. Eýem hasaplap gördük 30 ýylyna gowrak barpdy sunmadyň içinde. Indi şu 30 ýylyň dowamyny döredin aýdymlaryňyzyň sany näçe? Ay men wara şu 700 olaylar, 700 var. 700 olay. 700. Doğru. 18 lapis çıkardım da 90'luktan hata ediyen golün öz aydımdan, öz döredenim sağdan o. Sonra 600'ün geçti de ondan son tanımadım da. Son kulor tanımadım. 700'de baranlar yani sonra kayan aydımlar işledim. Sana oturmalı. Belki nesip bolsa bu aydımdan ählisen bir halkyň ýüreginde ýaşap, ýene ençe ýyllar bir yaş zekini şägirtleriniz tarapyndan hem aydymçylygy tarapyndan hem ýerine ýetilip halkyň söýgüsini gazanyp durur diýip umyt edýär. Sağ ol. Ataşan bir aydym bardy Gülşat diýip oşan aýdypdy men näçinji ýyllar şol. Ay toğdan näçinji ýyllarda dogry ýadyma şunu. Bunu her kim döwranyň aydym diýenem bolmam mümkin sebäbi men aýdymsam demek daýan asly Ataşan aydym şol aydym onu. Yaşlığımda söydüm seni, yüreğim köyseyer seni yar. Uğrumda yaptın da beni, söylerim min seni yar. Gülşat edidim Gülşat, seni görsem gönlüm şat. Ay Gülşat edidim Gülşat, bak seni görsem gönlüm şat. Şulaydım Ataşan aydım bolmaly. Ençe aşklarım yanan dünyası. Hayşma beni yardan ayırma. Ente aşıklarım yanan dünyası. Hayşma beni yardan ayırma. Aşkı koydum benim Zuman yüreğime, hayşıma beni yardan ayırma. Aşkı koydum benim zuman yüreğime, hayşıma beni yardan ayırma. Ayırma, ayırma, yardan ayırma. Ayırma, ayırma, yardan ayırma. Sevdim yana yana, eyledi divana. Oğudun gözeli, aklım hayrana. Oğudun gözeli, aklım hayrana. Şulaydınlar aytacağım ben. Boylarını görüp seni söyledim, söyleneni sana duydurdum. Söylenip senin vada verdin, sen vadanda vefalı durdun. Kunça sen asmanın ayını,
men bagtymyň paýyny. Gun çaydymı Halipaň aýtşynam diňläp gördüm, ýa-ki Nur Halipaň aýtşyny diňläp gördüm. Hazaýdya her kime ana oğlanlar şu yerine yetirýär bir näse oğlanlar. Şonu diňleýän oly böyle Ataş Halipaň aýtşy uje bir agajyk şol aýdym hak eýesi uje yerine yetirdi başkası öyle bir aýdym düzüne adam aýtsa düýünden başkası öyle. Ýöne beýdijek bolýanyň sebäbi Halipaň aýtşy düýünden papşe bizde diyecek bolýan adam düýünden başkası. Hindeheň bilen ugudan bedäp-bedäp ýöne Nur Halipada var bizim ýüregimizde ýyl goýup gitdi-de o Halipa var. Sebäbi Ataş Halipaň aýdym şol aýdym. Ýöne Nur Halipaň aýt ýerine ýetirmek bilen Men barýadym sen ýanyma bedenip ýyllar aýsam senem dursun ýyllara eger ýalňyş bolsa meni düzedip halimy bilmedim aýda eger ýalňyş bolsa meni düzedip halimy bilmedim aýda halimy bilmedim aýda aynam gelmedim aynam halimy bilmedim aýda aynam gelmedim aynam halimy bilmedim aýda halimy bilmedim aýda. Halipa inni sunwatly ömratly gepleşiňiziň şu ýerini iň bir ileşmede gyzykly boljak soraglaryň biri. Maskalaňyz barada bir gurrun erseňiz bir gelnejem bilen başdan ýadyp tapşdyňyz bir söýgüňiziň taryhy bardyr elbetde. Hemen bir prezidentligiňiz bardyr. Häzirki wagtda maskalaňyzda ýoluňyzy ýöretjek prezidentligiňiz bardyr. Şular bardy bir gurrun erseňiz. Maskalam barada aýtsam iki edim bir oğlum var. Tuğulama. Maşallah bilen. Onun başta gelnejem bilen näge gelip tapşdyň? Gelnejem bilen mi? Ay men bir toyda aýdym aýtdym. Gelnejem oğusyna, Gyzylayhanlyň. Gyzylayhan. Tuğulama. Onun aýdym aýtdym, onun gowurtdylar. Ay bula öýlenenler diýipdirler. Eýän sunwada adamsy bir ýanky aýdymlar aýdamda şo geçmeli bolum başda aýtdym ha. Şol aýdym aýtdym teleşgede bolan toyda aýtdym başlaryň ýanyna onuň düşüp geçip barýardyk. Daýym oğlu bilen bizden kiçiräk tol. Onuň geçip barýarka onuň görüpdirler da gülüşdiler gaýlar. Bu kıyıdan kaptanı geçip barýarken. Onun öýlenen olaýmasa diýip onuň daýdamyň kıyıdan sonra apdyr. Onuň şol aýmagy gurrun berdi-de onuň gurleşdir diýip gurleşip o da ulan näme telefon ýok, lat ýok. Ana diýip sataşdyk onuň gurleşdirdiler, çağırdylar. Onu aqwalam fi duşlanna sunwadyň üstü bilen aýdym saýryň üstüne duşup gelnejemem. Ekinem fi sunwadyň ola aşyk bolupdyr, ýa-da fi aşyk bolupdyr. Tuğulama. Indi Halipa ýoluňyzy dowam etjek prezidentligiňiz. Oğlum aýdy ýa, oğlum okuwa berdi, okuwa saldyk. Tuğulama. Haýsy ýokary okuwjady okuyamy? Ýok. Onun medeniyet uğrundan okuyor. Bilim alya. Bilim alya. Bahım kutormalı ne deyip bolalım. İnşallah onun uğrup durarız. Näme üçin Ataş hakykatda doğru ady näme? Kän aýdan söýgänleriň içinde öz adyny Begzada diýip getirýän ýerler bolmaly. Dokumentda ady Begzada ekeni. Meselem aýdaly. Dillenlälen diýip bir aýdym bar. Sonra şeyle yetirýär. Aşyk bolan çeker jebir bir wada, unutmagyň herigi salgynyň ýada. Seňiňde aşyk bolan Begzada, çağırsa ýanyna gelmemeňläle. Atdyqlan eken. Diňe bir lälen diýen aýdym nädäl?
her bir yerine ýetirýän, özüne golay gören aýdymlaryň içinde ýerine ýetirýän bolmagam gaty akmal. Meselem alaly gülle diýen aýdymna da so Begdady diýen ýer gabat delýär. Gideli bağa bile seyrana senden özgü süýänim ýok. Bara bakmaňa sen Begdadyňa senden özgü süýänim ýok. Oh gülle duşuşy belle senden özgü süýänim ýok. Halipe şeýlerden bir erkin soru. Adamda halayan hemem adamda in halayan hemem in halamayan gylyk häsiýetiniz. Ben doğrusul adamlar o var yani. Yalnız söylemeyen, sözün ikrarına duruyan adam. O halamayan häsiýetim şol. Doğrusul. Ne demek şeýle düşünýäs? Doğrusul adamy has gorýaňyz ýakyn saýan. Eger yalan söylese onu yalançylygy kän bir halamayan häsiýetiniz bolýar. Onu gat köze ýaly, onu kösen söylýär. Düşünipli. Halipa tuğulama şeyler gazaklı gurrunlarla devam ediyaz gepleşimleri Türkmenimiz aydılyan ama sözün kutoryan yerine sağ başlayar ile. Şu yerde mümkün olsa en bir yüreğe yakın hasaplayan aydımlarınızdan bir yerini bize yerine getirip verseniz. Bolýar. Ben çonkura işleyen tälere aydımlarımın bir yerine aydıp beray. Hökman. Asmandan bor bolup barıp üstüne yağ yağışlı orada damı üstüne her bir daman damca sana sesleney oğlun seni süyer deyip seslensin. Geceler yatağında asmana bakır, yıldızlar gürlese zemine bakır. Her bir yıldız senin adını tutup oğlun seni süyer deyip seslensin. Ay yıldızlar senin adını tutup oğlun seni süyer deyip seslensin. Gel benim sevim gülüm, yüreğim dilim özüne çekerim. Yine de sevim gülüm, yüreğim dilim özüm ovadan çekerim. Özüne çekerim. Yüreğe düşmoğu gerek, düşmasa harman çeker bu yürek. Yeryüzünde biten kadar güller oğlun seni süyer deyip seslensin. 8 cennette biten kadar güller oğlun seni süyer deyip seslensin. Gel benim söyüm gülüm, yüreğim dilim özümle çekerim. Yine de söyüm gülüm, yüreğim dilim özümle çekerim. Aşk mavşuğuna boğuştu koy, aşığı yakmasın bu aşkın koy. Deniz derya umman dirilik suy, oğlun seni süyer deyip seslensin. Deniz derya umman dirilik suy, oğlun seni süyer deyip seslensin. Benim seyen gülüm, yüreğim dilim özüm oradan çekerim. Yine de seyen gülüm, yüreğim dilim özüme çekerim.
Ne halipa şunyalık durmuşda şeyle bir ýagdaýga bat gelip gördüm size. Aha. Bir yere baranыңızda ilki sizi tanamadılar aydaly. Soň bir näçe wagt geçen soňlar tanap, uy ataş şurmara size keniňe dädip şonyaly tanan bir şonyaly purtatlar boldymy size? Keň boldy. Nähil duýgular başdan geçirýäňiz şo wagt ilki tanama soň tanalyp siziň şeýle usatdyňyzy bilýän adamlar şolar görüňizde nähil bir duýgular? Ay beýenýän şükür edýän daýjan bolýar bir dostum köperde peýda da keň dostum bolsun diýipdir. Tuğulama. Ne halipa yine şeyler bir soru. Öz sesinizden başka tapaq diyor Türkmen aydımçıları ya da şary yurt aydımçıları. Şoların içinde iminne öz sesinizden başka şul aydımçının sesi menne bolaytadı diyen aydımçıyınız var mı? Şeyler bir söyüp dinleyen şul aydımçının sesi vah menne bolaytadı diyen aydımçıyınız var mı? Ay men şu anlarda taňa tuğuryan öwden tekänim. Onun bularda bir gudrat we seslerini. Hakyky. Dinleýäňde wara jan alyp barýar şeýle üçlüne. Hakyky häzir hem Halipanyň aydymlary halkyň içinde ýaşap ýör. Halipany bilşime diýär gepleşigimiň ady sunwatly ömür. Yani gepleşigimiň başyny da agdak geçdik. Gepleşige beýle ad goýmamyzyň sebäbi gepleşigimiň myhman hökman suratda ömürni sunwata baglan adam bolar diýdik. Indi şu ýerde bir ömrüňizi sunwata baglan insan hökmünde, halipa hökmünde ýaş aydymçylara berjek maslahatlarmy? Näme? Braş sözlerini durup halka hyzmat etseler. Biram arassa bolsalar, pek bolsalar. Pek kürekli, arassa ahlakly. Pirlenmede şu aşyk aýdyň pire onun bağı mırjany ziyaret etsinler. Uman aydym saýdyň bir pirleri. Ataşana janyň sag bolsun, başyň dik bolsun. Allah jan ýoluň gaq bolsun, sungatda ulusçylyklar arzu edýän. Halipa janyň sag bolsun. O ýene de uwdan aýdymlar düz halipa. Bize şu toyda bu konsertlerimizde aýdarýalyk uwdan aýdymlar düzmeňi arzu edýän. Halipaň aýdymlarynyň ömür uzak bolýaly, öz ömri onuň uzak bolsun. Halipa janyň sag bolsun, görjüň gowy bolsun. Bizim ýaş şägirdler, ýaş aýdymçylar, bagşylar bolup saňa gowunyp gedeli. Täze eserleňem howru köp bolsun. Halipa sesiň belentden ýaňlasyn. Bizim şägirdden bolup madam seň sesiňe gowunyp gedeli. Indi şu ýerde mümkin bolsa halipa bir halk aýdym, türkmen halk aýdymy gitara saýalyny. Böyle. Başdyny. Örheňime dalana. Ýartylykdan ýaman işe göz salyp bizim bir ýana. Ýartylykdan ýaman işe göz salyp bizim bir ýana. Yaradan bir kemraver köpüşokdo dedi cana. Ya yaradan bir kemraver köpüşokdo dedi cana. Bilja
adam izemleri verir bana. Hevesim var bir yar kuşlu izemleri verir bana. Erkana izemleri verir bana. Öldürüm olsun gör bana. Sadadır olsun Türkana. Vatanımı vasp edip ben bir aydım aydıp vereyim. Baştına yok mağfuratta. Doğru dünya yüzüme, silayın ben yüzüme, silayın ben yüzüme. Kur'an'adır yüzleri, mehrededir gölleri, mehrededir gölleri. Beş velayet, beş doğan, bir atadan gölleri, bir atadan gölleri. Kur'an'adır yüzleri, mehrededir gölleri, mehrededir gölleri. Beş velayet, beş doğan, bir atadan gölleri, bir atadan gölleri. Türkmenistan, bağı bottan, canım vatan, Bedihan. Canım vatan, atan eman. Allah'tan gele gelse, diyarım yeni ölse, diyarım yeni ölse. Vatan Türkmenistan, bağı bağı kayıtsın, bağı bağı kayıtsın. Allah'tan gele gelse, diyarım yeni ölse, diyarım yeni ölse. Vatan Türkmenistan, bağı bağı kayıtsın, bağı bağı kayıtsın. Türkmenistan, bağı bottan, canım vatan, Bedihan. Türkmenistan, bağı bottan, canım vatan, Bedihan. Canım vatan, atan canım vatan, edir mekan. Şeyler acayip coşkun aydın üçün. Inni mehribanlar görüşümüz ýaly gepleşigimiziň dowamynda biziň meşhur halipamyz, Halipa Aydın Şymyr Ataş Gölmuradow bilen şeyle gyzgyn söhbetleri alyp bardyk. Elbetde şu acayip purdatda Halipa çäkli hoşalyk bilir ýa sözüňizi ýykmadyňyz, çakyrymyzy kabul edip geldiňiz. Şoň üçin kimise ilkilene jan arzu edýär, kimise sunut älimine şähertleriňiziň arasynda Halipa hökmünde halife bolup başyňyzyň dik bolmagyny, başgalarına jan saglyk, sunut älimine durmuşda kimise agry üstünlük arzu edýär. Halipa köp sag bolun. Ene mehribanlar. Siziň üçin taýýarlanan gepleşigimizde şundan barat. Gönüňizden turanlar diýip umyt edýäs. Eger gönüňize ýaran bolsa biziň YouTube kanalymyzda hem-de Instagram sahypamyzda agza bolmagy unutmaň. Biz elbetde sizden geljek tesirleri, teklipleri hem-de gepleşigimiz hakynda belliklere garaşýarys. Ýene bir zat. Siziň üçinem, biziň üçinem iň gyzykly soragyň biri gepleşigimiziň indiki myhmany kim bolmaly? Bunu elbetde siz kesýetleýäňiz. Biziň wideomyzyň aşagynda gepleşigimiziň indiki myhmany kim bolmagyny isleýän bolsaňyz, onuň adyny belläň. Bizim sizden geljek sesleň esasyny gepleşigimiziň indiki myhmany bilen söhbetdeşi gurnap, elbetde size ýetireriz. Mehribanlar, gepleşigimiziň ahyryna sunwatly ömür atly gepleşigimiziň ilkinji sanyny ýazga geçirmekde zähmet çekenlere, Tejen şäherine ýerleşýän Bagt ýol toý mekanyna, Ay Melek toý hyzmatlaryna, Melegiň fotostudiýasyna hem-de ähli operator ýetlenmede, hem-de Arslanjany tüýsürekde minnetdarlyk bildirýär, hemişe alyp baran işlerini diňe üstünlikle ýar bolmagyny arzu edýär. Ona näme? Gepleşigimiziň indiki sanyny, indiki myhmanymyzdan görüşýänsek, hoş da bolun.